Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe gahrman arkadamynyň başda durmagyna we hormat prezidentimiziň paratatly ýol başçylygynda güneşli diýarymyzyň çägine ýerleşýän şipahanalaryň keşfi tanalma derejede özgerýär. Gown götürjü keşfe giren şipahanalaryň birem Ahal welaýatynyň Bäherden etrawynyň çägine gojaman köpetdagyň etegine ýerleşýän meşhur Ýylysuw şipahanasy. Soňky ýyllarda şipahanan çägine bina edilen dünýäniň ösen tagylyk ulgamynyň iň kämil enjamlary bilen üpçün edilen bejerç dethgalarynyň peýda bolmagy netijesinde onuň halka hyzmat etýän çägi hasam giňidi. Häzir günlerde hem zähmet ruhsatyna çykan raýatlarymyzyň Ýylysuw şipahanasyna diň jalyp, öz sagryklaryny dikeltmeklerine de dol mümkinçilik töredildi. Garaşsyz ýurdumyzda adamyň, jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatly hasaplanýandygyny bellemek gerek. Şoňa görä raýatlarymyzyň saglygyny berkitip, diňja şertlerini gowlandyrmak uğruna ýergiderli alad edilýär. Saglyk döwlet maksatnamasynyň ýergiderli durmuşa geçirilmegi ýurdumyzyň saglyk goruş ulgamyny hir taýdan täze derejä çykarmagy mümkinçilik berdi. Bu ýerde ýerleşýän ak mermerli owudan binada anyklaýyş bölüm bilen bir hatarda bir näçe bejerş otaglary, şeýle hem döwrewap enjamlaşdyrylan türgenleş otaglardyr, algaw ýogdaçyklary iýleşdirmeden hyzmatyna. Şipahanada saglygyny dikeldiýän adamlar üçin suw bilen bejerş otagyna mineral maddalary ennamy goýbermek, şeýle hem rahatlandyrjy täsir etmek çäreleri goýuny tutulan. Bu ýerde ýerleşýän dermanhananyň işem talabalyk ýoly goýlandyr. Şipahanada gahrman arkadamyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly kitabyna beýan edilýän dermanlyk otlaryň dürli görnüşlerinden melhemlik çaýyň taýýarlanyp, bu ýerde bolýan iýleşdirmede hödürlenýändiginem aýratyn bellemek gerek. Häzirki wagtda şipahanada öz işine ustat Lukmanlyň ençemes zähmet çekýär. Bu ýerde diň jalyp, saglyklaryny dikeldiýän iýleşdirmez ýurdumyzda insan saglygy hakda edýän tagyrlar üçin Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Lukman Arkadamyza hem de hormat prezidentimiz Arkadaly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.